Ezizim. Ezizim. Ak kim ýanyňda? Hawa. Ejeňlere gitjekkäm bu gün. Ejemlere? Hawa, ejeňlere. Näme üçin gideýin ejemlere? Neme, bu gün bar-a, top batda, futbol. Futbol göräýjekdim oglanlar bilen bile-le. Oglanlar bilen? Hawa, oglanlar bilen. Toşno oglanlar bilen? Oglanlar bilen, toşno, toşno. Gitjekmi? Getir özüni ýuwaý, gidäýse. Bolýamy? Men bolsa gidäýem. Gidýäň dälmi? Gidip barýaňmy? Hawa, gidip barýan. Toşna gidip barýaňmy? Hawa. Sag-aman baryp gaýt. Ejeme-de salam aýt. Sag bol. Sag bol. Alýo. Merdan. Sähede-de aýt, Şatlyga-da aýt. Hemmäňiz geliň öýdäki gitdi. Futbol görýäs, futbol! Top, top, top! Geliň hemmäňiz. Boldy dost, garaşýan. Çaltjak gel! Yes! Öýdäkini ugratdyk. Daway, garaşýan. Ýuwaş! Gelnejeň jaň edýär, ýuwaş! Alýo. Näme? Gelýän. Eý, oglanlar. Bolýa, bolýa, akylly otyrdy, akylly otyrdy. Hawa, hawa. Öýlerem arassaja. Öýler gaty arassa. Bolýa, geliber, geliber, bolýa. Eý, oglanlar. Gelnejeň gelýär. Aň arkaýyn bolana, aýratyn hyzmat-da aýratyn hyzmat. Jaň etseň bäşlikde ispandan çenli ýuwup gitýär. Hemme zadyny ýuwup gitýär, himjisik etýär. Geçen biz oturdyk-a. Hawa. Şoňa jaň etdim men. Aýratyn Maş edip hyzmat. gitdi-ä, öýdäkiniň hiçisem bilmedi oturanymyzy. Aýratyn hyzmatyň nomerini ber, jaň edeýin. 63 belle. Aha. 87. Aha. 87. Aha. 09. Jaň et. Aýratyn hyzmat. Aýratyn hyzmat. Hemme zadyny ýuwup gidýär. Hemme zady, şkafyň hemme zadyny, spalnyň içini ýuwup gitýär. Oglanlar, men aýratyn hyzmata jaň edýän. Bol, bol, bol. Gelnejeň gelmeka, bol, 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 bol. Boluň, bol, oglanlar. Derrew. Derrew bol. Derrew, derrew, oglanlar. Men aýratyn hyzmata jaň edeýin. Alýo. Aýratyn hyzmatmyka? Agam, derrewjik geleweriň. Derdime ýetişiň. Öýleri arassalamaly. Hawa, daroşka kowa kola döküldi. Olara çenli uýaňyz dämi? Hawa, spada-da döküldi. Aý, hemme zat boldy, agam. Gelnejeň gelmäkä geleweriň. Adresi düşündiňmi? Oho. Geliň oglanlar. Ene. Aýratyn hyzmat siziň hyzmatyňyzda. Aý biziň hyzmatymyzda bolsa şu zatlaryň hemmesini arassalarsyňyz-a. Şularyňmy? Hawa. Mesele ýok. Ýuwýarsyňyz-a. Ýa, hiç ýok onuň. Mesele ýok, ony aýrylýar. Boldy onda. Gaýrat ediň. Boluň onda. Gitdim men. Gaýrat ediň. Başga dogan işinde. Aýratyn hyzmat siz üçin ulgamdadyr. Aýratyn hyzmat daş edip bilýär. Gelnejeňden-ä, gelnejeňden-ä halas etdi. Aýratyn hyzmat, köp-köp sag bol. Bä, aýratyn hyzmat, hakykatdanam aýratyn eken. Öýi, diwarlary, halylary gül ýaly edäýdi. Sizem öýüňizi, halylary aýratyn hyzmatda gül ýaly etdirjek bolsaňyz jaňlaşyp bilersiňiz. Telefon belgimiz 863 87 87 05. Ine telefon belgi. Gel, gel ezizim. Akyllyja bolup oturdyňyz hä? Hawa, hawa, akyllyja bolup oturdyk. Gül pürkülen ýalydyr. Öňküdenem arassaja-da oturdyk. Bor, bolýa. Bolýa. Yes! Aýratyn hyzmat. Köp-köp sag bol, halasgärim. Aýratyn hyzmat.